Yurdumyzda ýaradyşgany şertlerine ter göýe gönümleri ýetişdirme işleri döwrüň talabyna laýyk ýola goýulyp, ekologiýa taýdan arasy göýe gönümleri öndürmeklige aýratyn ünsürliýe. Bu urda alınıp barýan işleri oňy netijeler berýär. Sakarçay tarapynyň çaýyna ýerleşýän Böýü Döwrübap ýaradyşganada pomidoryň ödürli görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Döwrübap ýaradyşganada bir ýylda her hektardan ortaça 270-280 tonna hasy ýygnalýar. Bu ýerde pomidoryň hoşaly, guluny renkli, iri we ölje şekilli ognuk görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Ýylydyşgany toplumy tutuşugyna Ýewropa döwletleriniň öňde barjy kärhanalarny önerilen hemde ýokary hili tehnologiýalar bilen üçnedilipdir. Ýylydyşganydaky pomidorlar damjalaýan usuly sugurlyp, içiniň çygylyk derejesi howa alışçarşygy awtomatik ulgama arkaly dolandyrylýar. Bu ýerde ösdürilip ýetişdirilen pomidor şetelleri alymyň ösen tejribelerini nazara almak bilen ýerden ýokarda asma görnüşinde oturdulyp, olary göwnejay ýygyp edilýär. Ýylydyşganyda her ýylyň awgust aýynyň ahyrynda pomidor şetelleri oturdulyp, noýabr aýynyň başynda bolsa pomidor hasy ýygnalyp başlanýar. Hormat prezident we arkadaşlyk gahryman serdarymyň ýurdumyň ilatyny göýe gönümler bilen ýeterlik üçin etmek barada ideýany aradalaryny münasip işlen jogap berýän Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mehriban Owam hususy kärhanasynyň we Döwrübap ýaradyşganasynyň işçileri Pehim paýhys ummany Mawtumly Pragylyna pomidoryň bol hasylyny ýetişdirdiler. Hususiýetçiliň täýalat bilen ýaradyşgany şertlerine ýetişdirilýän ekologiýa taýdan arasy pomidor hasylary ýurdumyň içerki bazarlaryna hemde belli bir bölegi bolsa daşary ýurt bazarlaryna iýerliýär. Hormatly prezident bilen ýurdumyň hususy ulgamynyň orny ýokulanmak barada ideýany aradalary bu hususy kärhananyň işçilerine begenç hem buýsunç duýgusyny döredip, olary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Ýylydyşganyň işidir hünermleri ýurdumyzda bazar bolçulugyny öwretmäge özleriniň sallamly goşantony goşýan iş ortalakyçyly işlemäge giň şertleri döredip berýän arkadaşly gahryman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.